İkinci Jahan urşugu torandan bäri ilkinji gedek Italiýada çenden aşa sagçy bolan Italiýanyň Doganlary atly partiýa ýurt başynda saýlandy we Giorgia Meloni ýurda premier ministr boldy. Mundan öň iň soňky gedek Italiýada çenden aşa sagçy hökümet 1943-nji ýylda faşist Mussolini tarapyndan gurulup ýurt başyna geçipdi. Emma 1945-nji ýylda eden faşizm jenaýatlary sebäpli ölüm jezasyna höküm edilipdi. Meloni'nin agresiv taraplary bolmagy bilen belelikde daşardan gelýän göç akışyna garşy durjagyny, Ýewropa Birleşiginiň käbir siýasatynyň täzeden gözden geçirilmegini we Hristiýan dinini öňe çykarjak taraplary hem bar. Umumyň baha berilen Italiýada köpürak siýasat azyrak iş döwrü başlanýandygyny aýdyp bolar. Sagçy partiýa diň Italiýada däl eýsem Şwesiýada hem iki hepde mundan ozar Italiýanyň hataryna giripdi. Bu hem Ýewropada öňgörülmedik syýasy bir üýtgeşme bolup durýar. Hatda Ýewropada täze döwrüň başlanýandygynyň işareti hem bolup biler.